Tüweleme, nesip etsin-aý, gutly bolsun, açyldyňyzmy sag-aman. Aý, owadan ýer eken-aý. Nesip bolsa bar, arkaýyn bol. TikTok ýaryp beren bärini-aý. Aý, bir gaýrat et ogam, şu TikTokda reklama edip berseň bar-a. Ýaman gowy bolar. Palawuňam bar, hä, gündiz, döner. Şo günortan naharlaryna reklama edip berle. Boldy, boldy, hany otur, otur, al, bir garny bir doýuraly o zatlar. Hiç-de çep elden gelýär-ow, dost. Ertir onda nesip bolsa gelýän men. Ýararys muny. Aý men iskana marka. Ýarmaly nesip bolsa. Ýaňdaky joglan näme şey? Owa, TikTokda bar şu taý parlap durmaly. Hany sen otur bu duran garny bir doýuraly. Boldy geç geç al bu zatlar. Hany. Bir aňyrrak geçende. Bet bolmasaň ala aňyrdan gelýän. Meni bärden çykýan da. Kafe girip barýar. Ay kola sag ol ken o kafe. Ertir gelýär nesip bo eýje bomy? Ertir geler. Body. O bilen toz taýlar kuhna bilen ýokaryna çen düşmeli. Ne de aşağı Nesip bolsa gowy zat edip bermeli de bärikle. Hä? Çynam geldi. Bar bar paka çöregiňi ýo. Ay karnım doýran oňa bo Geç al. Nesip bolsa bärik moşny zat gelýär nesip bolsa. Ho, Amerikan kinolary bolýar, Matrix alyga. Şonda birden aňyrdan gelýär, o ýüz üýtgäp gidýär. Şo bolmaly. Ya TikTok ýarmaly o bä. Günde günde gelýär palaw berýär, mangal mangal çykaryrsan onuň şampinonu reska. Reska. Ynha aýda senariý bolup gelýär. Nesip bolsa erte gelýär. Okadym ha diýen başlagaryna. Aýdyp berdi ya bana. Başy gülki çok. Aýtmakam gülki. TikTok ýar ýa ýar ýa. Bolýa bolýa sag bol. Şeýdip ýene iki gün Gelen olanda. Ýa dur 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 agam dur. Näme boldy hany? Gowmy ýagşymy tapdyň? E, ýo başlyklarla maslahat etdim ol indi reklama gerek däl ýaly şunam bank edip. Ýaralla ol. Ýo ýo ýo. Ýo ýo gerek däl siz. Anna bir nahar bilen gidelim gelin. Ýo ýo amca bu gün banket bala gaýrat. Banket bar. Gerek bolsa çagyraýar. Ha bolýar. Aý ýaraýsa özüňiz nesibe. Ýör bolýar edaýar Baş o kafe edip goýberer. TikTok ýarýas ýarýas garnyňyz ýarylýar. Siziň o günde mugt iýip içip mugt horlar.